kommentariyalarda aydymçy bolsaň özüň awtorska aydym döretmeli diýen dogonjuklam ekranyň öňüne süýşüňde iki gulaňy bile dinläň meni. Haýsy türkmen aydymçy, haýsy türkmen rapper daşary ýurtda gara zähmetini, gara derini döküp beren türkmenlerimiz üçin ýekiji aydym gollaw hökmünde çykaran barmy? Hiç ýok. Diýjek bolýanym, men bir awtorska aydym döretdim. Şolara gollaw üçin janyňyz sag bolsun, daşary ýurtda işleýän türkmen dogonjuklam. Elmidama işleňiz uğruna bolsun. Bir gün sizem kelläňize geýersiňiz täji. Daway daş dowam edýär. Kellemegi yerin täji, durmuş gelse de maňa ajy ýöne geçer bu ýollar. Bir gün geçer bu ýollar. Kellemegi yerin täji, durmuş gelse de maňa ajy ýöne geçer bu ýollar. Bir gün geçer bu ýollar. Kıyınçılıksız yaşadım yönü yaşkam Ecem kakam üstümde men dakan Dostluğumun madı içinde de aşken Durmuşumum yaz görünüye yönü gışıken Ululuğum gördük durmuş yükü ağır eken Mana düşünüyor bu yollardan öm geçen Bollum maşkalanması bollum kaka Inni öyüm yıkman rugzagam arkamda Özgü yurtlarda arzularım için Derimi dökmeli zahmet çekmeli Jay salmalı yeni maşin almalı Den dostlarım ile dengce de olmalı Kerunşa fikirlerim ağırtya kellemi Yurdumu küyseyen ovamı Bugün örüm geçer öz vakti bilen Geýerinin täji durmuş gelse de ajy